Konstitusiya we Baydak gününiň bosawasyna hemde magtumly Pragynyň 300 ýyllyk münasibetde geçirilýän medeni çäreleriň fonuny içerki migrantlar paýtagtdan kowulýar. Vilayatlardaky büdjet işgärleri medeni çärelere mejburi gatnaşmak üçin Aşgabatda iýerilýär. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 13-nji maýda maglumat berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni 18-nji maýda belenilýär. Bu sene münasibetde edara karhanalarda we guramalarda işlenilmeýär. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy Aşgabatda geçirilýän medeni çärelere günwatar sebitden 500 çemesi büdjet işgäriniň mejburi tomoşaçy hökmüne iýerilendigini habar berýär. Şol bir wagtda bu çäreler bilen baglykda welaýatlardan paýtagta gelip zähmet çekýän içerki migrantlar gysgaly ýagdaýda öz ýaşaýan welaýatlaryna mejburi iýerilýär. Aşgabatyň polisiýeti içerki migrantlar paýtagtdan çykarmak işlerini geçen hepdeniň anyny gününi bäri batdy depkine alyp barýar. Polisiýa işgärleri guruluşyk meýdançalaryna aýlanyp, içerki migrantları elet almak we olary öz ýaşaýan welaýatlaryna iýermek çärelerini ýygzamlaşdyrdy. Aşgabatda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär. Diýip Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy guruluşyk işgärlerine salgılanýar. Polisiýa içerki migrantlaryň paýtagtyň görküni gaçyrýanlygyny aýdýar. Diýip welayet ýaşaýjylar aýdýar. Häkimetler Aşgabatda geçirýän halkary medeni çäreleriniň fonuny içerki migrantlaryň, hususan daşary ýurtly mehmanlaryň gözüne görünmezligini gazanmaga çalışýarlar. Ýurdun sypatyna ýerwet täsir ýetirýärsiňiz diýip paýtagtdan çykarylan içerki migrantlar polisiýa tarapyndan özlerine aýdylan sözleri getirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary öz çeşmelerine salgylanyp 18-nji maý 25-nji maý aralygyna Aşgabatda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilýändigini, bu möhüm seneleriň öň sürüsini häkimetleriň paýtagty içerki migrantlardan araslanmak işlerini dolu tamamlamagy meýilleşdirýänliklerini habar berýär. Polisiýa tarapyndan tutulan welayet ýaşaýjylary köne awtobuslarda öz ýaşaýan sebitlerini ugrudylýar. Ýurdun keşfine şek getirmekde aýplanýan içerki migrantlar welayet ýaşaýjylary paýtagtdan çykarylýan mahaly welayatlarda ýerleşýän edara karhanalardaky büdjet işgärleri möhüm seneler münasibetde geçirilýän dawaralary mejburi tomoşaçy hökmüne gatnaşmak üçin paýtagta iýerilýär. Medeniýet işgärleri, belli şahirler, magarif işgärleri we harbylar Aşgabatda magtumly Pragynyň 300 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilýän dawaralary, şeýle-de Türkmenistanyň konstitusiýa we Baydak güni münasibetli geçirilýän çärelere gatnaşmak üçin Aşgabatda berilýär. Diýip Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyna habarçysy maglumat berýär. Sanly ulgam arkaly 25-nji aprelde geçirilen hökümet mejlisine aýdylmagyna görä 18-nji maýda Aşgabatda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli dawaralar, bayramçylyk konsertleri şeýle-de durky täzelenen baş baýdak meýdançasynyň açylyş dawarasy meýilleşdirilýär. Bu barada döwlet telewizionyasy habar berdi. Şeýle-de şonun 1 günler 17-nji maýda Aşgabatyň günorta künjegini magtumly Pragy medeni seýilgäh toplumynyň hemde magtumly Pragynyň 300 metrlik ýadygärliginiň açylmagyna garaşlýar. Döwlet medeniýetine görä bu seýilgähde Pragynyň täze ýadygärligi bilen bir hatarda daşary ýurtlaryň meşhur şahsiýetleriniň, ýazyjy şahirläriniň hem heýkelleri ýerleşdirilipdir. 10-njy maýda geçirilen hökümet mejlisine bu seýilgähde guruluşyk we ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyrmak işleriniň tamamlananyny habar berildi. 25-nji maýda Türkmenistanyň Aşgabat şäheriniň güni belenip geçilýär. Aşgabatyň Bizmeýin etrafynda ýaşaýyş jaýlary ýykylan hojalyklaryň ençemesine Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Arkada şäherinde ýeňillikli ipoteka esasynda jaý berildi. Emma ýaşaýjylar öýlerine göçüp baranda jaýlaryna suw üpçünçilik turbolarynyň asla çekilmändigini bilip galdylar. Bu ýagdaýlar barada täze jaý eýeleriniň ençemesi anonim şertde Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysyna gurrun berdi. Arkadaş şäherinde gurulup ulanyşy taýýar diýilip jaý ýykylan takminan 20 hojalygy köp gatly jaýlardan ýaşaýyş jaýlary gowşuruldy. Ýöne jaýlaryň birinji gatyndan başga gatlaryna, ýagny ýokarky gatlaryň jaýlarynyň aşhanalaryna, hammamlaryna, hajathanalaryna suw turbolary asla çekilmändir. Diýip şäheriň täze ýaşaýjylarynyň biri anonim şertde aýtdy. Ýatlasak geçen aýyň ahirinde Bizmeýinde ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasy ýumrulup başlanypdy. Ýaşaýjylara bir näçe aý öňünden duýduruş edilende ýykyljak öýleriň deregine täze jaý beriljegi aýdylypdy. Ýöne geçen aýyň ahirinde ýaşaýjylar özlerine teklip edilýän täze jaýlary artykmaç ine 4 metr üçin goşmaça tölegi ýeňillikli ipoteka esasy
esasında töläp, arkada şäherinde satyn almaly boljagyny bilip galypdylar. Täze jaýlaryň ýokarky gatlaryna göçüp baran ýaşaýjylar suw turbalarynyň asla çekilmändigini görüp, arkada şäheriniň ýaşaýyş jaý ulanyş bölüminiň müdirine öz nägileliklerini bildirdiler. Müdir öý berilenden soňky nägileligiňiz näme? Prezidente sag bolsun aýdyň. Size jaý berilenden soň Mesirge ýersiňiz diýip arz etmäge gelenleriň ýüzüni alyp goýberdi diýip ýagdaýlardan habarly başga bir yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Häkimetleriň bu jogabyndan soň ýokarky gatlardan öý berilen ýaşaýjylaryň ençemesi täze jaýlaryna suw turbalaryny öz maddi terişdeleriniň hasabyna çekip başlady. Her kim usta çağırıp jaýlaryň ýerdeminlerindäki esasy umumy turbadan öýlerine çenli suw turbalaryny çekýärler. Olar jaýyň 4-5 ýerinden deşik edip turba geçirmeli bolýarlar. Ýaşaýjylar turba satyn almak we usta hakyny tölemek üçin çykda jetmeli bolýarlar. Ýokarky gatdan öý berilen hojalyklar 10.000 manada çenli çykda jetdiler. Dip habarçymyz belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada degişli häkimetlerden şolsanda arkada şäheriniň häkimliginden tesvir alyp bilmedi. Göktepe etrawynyň gorjow geňişliginiň golaýynda Köpet dagyň eteginde gurulan we guruluşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen arkada şäheriniň birinji tapgyry geçen ýylyň iýununda açyldy. Adyna Türkmenistanyň prezidentiniň kakasynyň lakamy dakylan we 70.000 ýylata niýetlenen arkada şäheri Aşgabatyň takminan 25 kilometr töweregi günwatarynda ýerleşýär. Arkada şäherinde ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň ulanşa dolu taýýar däldigi, hiliniň pesligi, olaryň käbirinde jaýryklaryň emele gelendigi we hyrydarynyň azdygy barada Azatlyň habarçylary mundan ozal hem ençeme gezek maglumat beripdiler. Yerli synçy Türkmenistanlylaryň sevitde bolup geçýän syýasy, sosial wakalar barada barhaken açyk pikir alýanyny habar berýär. Onuň pikirçe türkmen jemgyýeti megerem soňky 10 ýyllyklarda ilkinji gezek öz düşen ýagdaýyna ýarym açyk, tas açaçan görnüşde reaksiýa bildirip başlady. Resmi habarlardan ma'lum bolşuna göre Şawkat Mirziýoýew beýleki meseleler bilen bir hatarda öýdara siýasatçylygy ösdürmek we zähmet migrantlar üçin amatly iş şertlerini döretmegi, olary ýagny zähmet migrantlaryny sanly ulgam arkaly bir näçe kömek hem gollaw hyzmatlary bilen üpçün etmegi teklip etdi. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bolsa Rus kardeşi Vladimir Putin bilen Kreml'le bolan duşugyny Russiýada işleýän täjik migrant işçiler baradaky meseleni golgap, bu biz üçin ören anjyk we esasy meseleleriň biri diýdi. Emma ýeňsiň 79 ýyllyk münasibetli guraljak dawralara hormatly mehman hökmünde gatnaşmak üçin Russiýa Federasiýasyna iş saparyna baran Serdar Berdimuhammedowyň türkmen zähmet migrantlary bilen bagly meseleleri golganlygy ýa-da golgamanlygy aýdylmaýar. Yerli synçynyň tasdiklamagyna görä, Özbek prezidentiniň eden teklipleri ilaty iki goňşy ýurduň häkimetleriniň zähmet migrantlary babatdaky çemeleşmeleriniň arasyndaky uly tapawdy ýene bir gezek açyp görkezden ýaly boldy. Onun sözlerine göre ençeme internet ulanjy Özbek prezidentiniň aýdan sözlerini we çemeleşmesini gollasa, aglabasy türkmen ýolbaşçylarynyň zähmet migrasiýasy we siýasatçylyk meselelerini beýleki real durmuş meselelerin ählisinde bolşýaly problemany boyun almazlyk, hemme zady gulaly edip görkezmek taktikasyndan uğralýanlyklaryny bellep, raýatlaryň äsgerilmeýänligini öňe sürdi. Şeýle-de goňşy Kazakstanyň aýarlary maşgala zorlugundan goramak goýunça kabul edilen ýürüýte kanunyň türkmen aýal-gyzlarynyň arasynda uly golluw tapanlygy habar berilýär. Azatlygyň Anamdar çeşmeti bilen anonimlik şertinde gurlaşan student gyzlaryň aýtmaklaryna görä, türkmen jemgyýetine aýallara garşy döwlet tarapyndan edilýän basyşyň güýçlenmegi, maşgalalarda aýallara garşy zorlugyň görülip eşdilmedik derejä çykmagy aýal gyzlaryň arasynda bu noksanlyklara garşy öz-özünden döreýän garşylyk reaksiýa
reaksiýasyny güýçlendirdi. Qazaqstanda kabul edilen kanun aýalyny urup öldürmekde aýplanýan emeldaryň suud dinlenşigi türkmen jemgyýetinde hem uly gyzyklanma döretdi. Aýallar megerem soňky 10 ýyllyklarda diňe bir sosial meseleler barada däl, eýsem öz durmuş goraglygynyň syýasy taýdan hem üpjün edilmegi hakynda gurrun edip başladylar. Türkmen häkimetleriniň bu meselede adaty öwrülendimişliginiň indiden beýlek jemgyýetde sessiz kabul edilmejektigi hakynda açyk gurrun edilip başlandy. Dip sevitlerin birine yaşayan ayal azatlygyň çeşmesini aýtdy. Şeýle-de yerli synçynyň ýazmagyna görä Gürjistanyny daşary ýurt agentleri diýilýän kanun taslamasynyň döreden protest tolkunlary, raýat jemgyýetiniň, aktivistleriň, adaty adamlaryň, intelligensiýa wekilleriniň, talipleriň, oppozisiýanyň bu kanun taslamasynyň kabul edilmegine garşy işen protest edilmegi Türkmenistanyň sosial torlarynyň ulanjylaryň, şeýle-de ýurt içindäki talipleriň arasynda uly gyzyklanma we pikir alışmalary döretdi. Talip ýaşlar Gürjistanyň mugallimlerini Türkmenistanyň mugallimleri bilen deňeşdirip, näme üçin Gruziýada talipler antidemokratik kanunyň taslamasyna garşy protest çykanlaryna olaryň mugallimleri açyk güýlenme bilen çykyş edip, hökümetden we polisiýadan öz taliplerine garşy zorluk we hem etmek çärelerini ulanmalygy talep edýärler. Emma Türkmenistanyna beýle edilmeýär diýip soraýarlar. Şol wagtda Aşgabatly synçynyň tasdiklamagyna görä jemgyýetçilik düşünjesinde käbir özgörüşlikler bolup geçýäni çalym edýär. Aşgabat hatta goňşy awtoritar döwletler bilen deňeşdirileni hem juda gözgüýni görünýär. Ýöne nähilem bolsa türkmen jemgyýeti megerem soňky 10 ýyllyklarda ilkinji gelek ýarym açyk tas açaçany görnüşde reaksiýa bildirip başlady. Diýip yerli synçy ýaşaýjylaryň sevitde soňky bolan wakalary bildiren reaksiýalary barada ýazan synny tamamlaýar.